Hıtayda peýda bolan täze koronavirus sebäpli Türkmen Hawa ýollary gullugy özüniň Pekine uçar gatnawlaryny wagtlaýyn ýatyrdy. Bu barada Türkmen News neşri 29-njy ýanwarda habar berdi. 1-nji fevralda Pekinden Aşgabatda iň soňky uçar gatnawy amala aşyrylar. T5608 belgili uçar gatnawyndan soňra iň azynyň fevralyň ahyrına çenli Hıtaýyň paýtagyna uçar gatnawlary amala aşyrylmaz diýip neşir Türkmen Hawa ýollary gullugynyň Aşgabatdaky idarasyna we ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Neşriň maglumatynda Türkmen Hawa ýollary gullugynyň uçarlarynyň hepdede 2 gün Aşgabatdan Pekine we Pekinden Aşgabata uçýandygy hem bellenilýär. Aýdylşyna görä fevral aýynda Pekine gitmek we bu şäherden ýygyna gaýtmak üçin bilet satyn alan müşterileriň puly dolu görnüşinde ýygyna gaýtarylyp berilýär. Munyň üçin müşteriler öz pasportlaryny alyp gullugyň Aşgabatdaky idarasyna barmaly bolarlar. Adatlyk radiosuna bu maglumatlary özüniň ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Türkmen Hawa ýollary gullugynyň Aşgabatdaky idarasy bilen habarlaşmak synanşyklary hem netije bermedi. Gullugyň resmi web saýtynda da bu barada maglumat çap edilmändir. Adatlyk radiosu web saýt arkaly Aşgabatdan Pekine elektron bilet satyn almagy synanşdy. Ýöne onda 1-nji fevraldan 28-nji mart aralygyndaky uçar gatnawlarynda ýeriň ýokdy aýdylyp başygyny saýlamak maslahat berilýär. Türkmen Hawa ýollarynyň Pekine uçar gatnawlaryny wagtlaýyn ýatyrandygy baradaky maglumatlar Hıtaýda peýda bolan täze howply virus sebäpli ölenleriň sanynyň 132 adamy ýeten mahalyna gabat geldi. Bu virusa başga da 6000-a golay adam ýoludy. Şeýle-de Hıtaýyň daşynda şol sanda Ýewropada, Demiradyk Amerikada, ýakyn gündogorda we Aziýa sebitinde bu virusa duçar bolan ýagdaýlaryň üstü açyldy. Türkmen häkimetleri täze koronavirus we onuň nerede peýda bolandygy, şeýle-de ilata ýetirip biljek howplary barada resmi derejede agzamaýarlar. Ýöne bu virusyň ýaýramagynyň fonunda Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi ýurduň çägine daşary döwletlerden ýokunç keselleriň getirilmeginiň öňüni almak we sanitar epidemiologik durnuklugy saklamak boýunça çäreleriň güýçlendirilýändigini elan etdi. 23-nji ýanwarda çap edilen maglumata görä bu çäreler döwlet başlygyny Gurbanuly Berdimuhammedowyň degişli görkezmelerine laýyklykda amala aşyrylýar. Vilayatlariň arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gulluklar tarapyndan şol ýurtlara dürli maksatlar bilen gidip gelýänler bir gödökçülüge alınýar we serhet geçelgelerinde yerleşen arasaçylyk karantin nokotlarında bölümlerinde gödökçülük işleri geçirilýär we dowam edýär diýilip maglumatda aýdyldy. 29-njy ýanwarda bolsa Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň biri Mary şäherinde sanitar gigiýena düzgünleriniň berja edilişine gödökçülükleriň güýçlendirilýändigini habar berdi.